Pygamberimiz Aleyhisselam aýtýar, Dünýäde diýýär bir ynsanyň üstüne hastalyk gelýär. Hastalyk, ýadadyň. Ýadadyň. Sen nafakaý halal üçin ýadadyň. Güzeranyň işini edip ýadadyň. Sen ýagşy amel etjek bolup ýadadyň. Mesjide geljek, jemaata geljek, namaz juma geljek diýip ýadadyň. Bir. Ikilenjisi Pygamberimiz aýtýar, bimarlyk bir adama gelse, merizlik gelse, keselçilik özüne geldi, ýa güzeranynda bir keselçilik bar, bul iki. Üçlenjisi, bir insan diýýär, näme bolýar? Ýagny hafalyk üstüne gelýär. Pereşanlyk üstüne geldi. Dogany hafa edipdir, Dosty hapa edipdir, atasy hapa edipdir, awlat hapa edipdir, aýal hapa edipdir, ýa är aýaly hapa edipdir, hapalyk hulasa üstüne geldi, ýugutdy, ýugutdy. Hapalygyny içi goýdy, bul üç. Törtlenjisi, wala hazanin, bir ynsanyň üstüne teklif gelse, teklif gelse, gynçylyk gelse, bul tört. Ondan soň pygamberimiz aýtýar, wala gammin, Bir ynsanyň üstüne gam geldi, gam, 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 pereşanlyk üstüne gelip otyr. Ana indi şunça zatlar bul sabyr etdi, howsala etdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy yzyndan ki, Hatta şawkatu yuşakuha, hatta bir tiken, bir syh aýagyna dürtülýär, aýagyna girýär, illa kaffarallahu biha min hataýahu. Pygamberimiz aleyhissalam aýtdy, şunça zadyň barabarynda eger sabyr etdiňmi, Onda Allah tebarek we teala seniň günalaryňy kafara etýär. Allah teala eden günalaryňy, hatalaryňy ana şular bilen geçip goýberýär, ýuwup goýberýär. Tekrarlaýan ýene adam garaň. Bir insana pereşanlyk geldi, sabyr edip oty. Bir insana hafaçylyk geldi, intikam almady. Bir insana bimarçylyk geldi, merizçilik, dadu figan etmedi. Bir insana gam geldi, ýugutdy. Bir insanyň aýagyna syh girdi, tiken girdi, eliňe tiken girdi. Hatda merizik eline inne girýär, inne. Eline inne urýar, piçgäri urýar. Ana şu zatlara sabyr etdiň, Kyýamat gününde Allah tebarek we tealaň ýanyna bararsyň, tamam günalaryňa kafara bolan şu zatlar. Günalaryňa, hatalaryňa kafara bolup, Allah tebarek we tealaň ýanyna bararsyň. Näme üçin sabyr edentiň, howsala edentiň? Muny Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar. Hazreti Ata ibn Abi Rabah rahmetullahi aleyh aýtýar, men bir gün diýe Ibn Abbasyň ýanyna bardym. Hazret Ibn Abbas razyýallahu taala anhuma Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň aty dogan agasynyň ogly bolýar. Munuň ýanyna bardym diýär, gürrüň gürrüňden diýär, Ibn Abbas maňa aýtdy diýär ki, eý ata, tabiin bol. Eý ata diýdi diýär. Aýa men saňa bir jenneti aýaly görkezmäýinmi, aýtmaýynmy diýdi diýär. Jenneti aýal. Men aýtdym diýär ki, eý Ibn Abbas, aýtgyn, jenneti aýal kim? Ibn Abbas aýtdy diýär ki, bir gün diýär otyrtyk, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bir gara aýal geldi, gara aýal. Geldi, ondan soň pygamberimize aýtdy ki, ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem, mende mirgeý kesel bar, mirgeý. Mirgeý diýýäs ne? Bir adam üstüne gelse ýykylyp galýar, agzy köprik galýar, halaty bilmeýär, myşdan ýumuk galýar, mirgeý diýýär. Ýa jynzadegi diýýär, jyn uran bolsa, ana şunýa bir merizi bar, aýal pygamberimiziň ýanyna gelip aýtdy, Ýa Resulallah, mende mirgeý kesel bar. Dua ediň, Allah maňa şyfa bersin diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, ýaňky aýala garap, Dua et diýseňiz-ä men ederin diýdi, Allah şyfa berer. Amma ondan görä ýagşy zat aýtmaýynmy size diýdi. Ol näme? Aýtdyk, eger sen şul merizligiň barabarynda sabyr etseň, şul mirgeýiň barabarynda sabyr edip, howsala etseň, Allatagala şunuň barabaryna sende bir günä-de goýmaýar, jennete seni alyp barar, şuňa razy bolarsyňmy diýdi diýýär. Aýal aýtdy diýýär ki, ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, bülkül saý diýdi diýýär. Haýyr eken mende merizçilik bolsa, haýyr eken mirgeý bolsa, men sabyr etjek, howsala etjek, Allah tebarek we tealaň jennetini men isleýän diýip, ýaňky pygamberimize şö diýdiler. Amma, amma ýa Resulallah bir zat aýdaýyn, Men şu mirgeý tutan bile ýykylan pillem, özümi açyp taşylýan, kellelerimi açyp taşylýan, bedenimi açyp taşylýan, dua ediň ki ana şo bolmasyn, şo bolmasyn, fakat mirgeý bolsa haýyr eken diýip şö diýdi diýor. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bu aýalyň hakyna dua etdi, Ýa Rabbi, bu ýa Rabbi, bu şu mirgeý kesele sabyr etjek, amma bedeni açylýar, kellesini açyp taşylýar, ana şunýan bolmasyn diýip pygamberimiz hakyna dua etdiler. Soň sahabalaryna aýtdy ki, Eý ýaranlarym, Jenneti aýal görjek bolsaňyz, mana şul aýaly görüň diýdi diýýär. Ibn Abbas razyýallahu teala anhumadam aýtýar, Eý ata, jenneti aýal görjek bolsaň, ana şul aýaly gör diýip aýtdy diýýär. Manasy näme? Dünýäde insana her keselçilik gelýär, Allah Teala tarapdan azmaýyş bul, imtihan bul. Bizler eger şoňa yşansagam öter, yşanmasagam öter. Eger bizler takat etsegem öter, etmesegem öter, amma ondan görä meniň Rabbymyň feýsalesi şol, razy men şoňa diýsek, Allahdan gelipdir diýsek, onda bizlere Allah Teala jennet berýär ekeni. Ana sabryň bu andaza faziletu makamy bar.